Daşoguz maşyn bazaryndan hemmä salam dostlar janyňyz sagmy nesip edenden günem bazar gün maşyn bazara geldik Daşoguz maşyn bazarynda dostlar nesip edenden elden geldigiçe maşynlar obzor eden we bahaladan we bahalar nähili üýtgedimi arzanladymy gymmatladymy olaram görüp barýas asla ýuwaş nesip bolsa görýäs häzir nesip bolsa. We şu taýda aýdyp geçmeli zadym bilýäňiz biziň sponsorlarymyz Prada egin eşikler we aýakgaplar dükany dostlar. Egnimizdäki eşiklerem bilýäňiz diňe Prada egin eşiklerini geýýäs. O taýadan bir geçersiňiz diýen umytda men aşakda nomerlerini, adreslerini goýup geçýän. O taýadan bir aýlanyp geçiň. Maslahat berýän dostlar aýlanyp geçmäň. Daşoguzda normal gowy geýim, kaçestvenny geýim geýýän diýseňiz aýlanyp geçiň. Ine-de aşakda nomerler dostlar. Obzorymyzam dowam edeli, göreliň. Nesip edenden maşyn bazaram gaýnaýar dostlar. Prosta söz ýok. Men hemişe näme üçin bu sagatda gelýän gaýnaýa şoň üçin bu sagatda gelýän dostlar hemişe 9 ýarym 10 töweregi 9 10 töweregi gelýän de gowy bolýar da gaýnaýa maşyn bazar e asla ýuwaş göreliň dostlar obzor edeliň Toyota Camry 3 kelle dostlar ýyly 2010 motory 2 ýarymlyk bahasam 12500 dollar diýýär dostlar. Diýim ýagdaýy ýok, radnoý kraska ine size öküz kelle dostlar. Peçat ýagdaýda, lýuk bar görýäňizmi? Bärde lýuk ýok. Edil şular ýaly, budam öküz kelle dostlar. Motor 2 ýarym, ýylam 2010 bahasam 12500 dollar. Ikisi bar görýäňizmi? Iki sany öküz kelle dostlar. Ikisem bir zat. Görýäňizmi? Ene. Ýöne bir lýukly, bir lýuksuz da. Ine. Bu klimat kontrol dogrymy? Bu klimat kontrol ýok munda dogrymy? Ha. Start stop bar munda diýýär. Ine. Görýäňiz. Hany muny nemesine geçeliň salonyna. Gapylar. Patolog görýäňiz ine lýuk bar, sidenýalar, mata sidenýa. Ine. Torpeda ýagdaýy. Ine. Probek näçe munda probek? Probek. Aha. Gapylar. 141 bilen 171 mi? Ha, şoň ýaly. 141 müň probek birem 171 müň probekde dostlar. Ene. Bagajam pultda açylýar dostlar. Ene. Pultda açylýar. Ey, widleri gowy. Söz ýok widlerine. Ene. Görýäňizmi? İkisem bir zat. Söz yok maşynlara. Gowy. Gowja öküz kelle. Kulçowy bu ne? Kandan geçen. Bez kulçowy dostluk. Bez kulçowy mi kulçowy dostluk mi? Şoň ýaly işte. Ene. Görýäňizmi muny? Budam edil şular ýaly matasy diýilýär. Görýäňiz ine. Gowy sostoýanasy. Öküz kelle. İkisini hem sostoýanasy gowy. Hmm. Aşaklar, zatlar. Diska ýagdaýlary. 200. Ine. Çok ýagdaýda. Söz yok maşyna. Heh, bärde bar eken de ine. Atpiçatka mı? Ine. Ekran. Bu iki sany maşyna gyzyklanýarlar. Bu iki sany öküzkeller gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Öküzkelleler. Wo, meň adymdan otdelny skidka bar dostlar. Her sapar aýtýan muny. Bazarda şu maşyn gördüňizmi, jaň etdiňizmi, hökmany ýagdaýda meň adymy beriň. Skidkaly aljak bolsaňyz. Dawayte, dowam edelim. Toyota Corolla dostlar, ýyly 2022, Motory 1.8-lik, bahasam 13300 dollar dostlar. Deyim ýagdaýy birje kapot çalşylan morda goýulan kapody dostlar. Başga problemasy ýok maşynyň. Win koda goýup geçsek, eýesi şuň ýaly diýýär dostlar. Win koddanam özüňiz görüň. Hemme labowoýy zatlary, hemme zady radnoý diýýär dostlar. Galanynam görýäňiz ine. 13300 dollara. Salon, gapylar, patolog ýagdaýy görýäňiz, sidenýeler, mata sidenýe, gowja sidenýesi bar eken aý muň. Ene. Torpeda ýagdaýy görýäňiz, ene torpedasini. Ekranjagazda bar. Probeg 47853 probegde dostlar, aşak ýagdaýlary gowy. Win kody, ene, win kodundan görüň özüňiz. Sostoýaniýasyny, nähili deýimi bar, nähili deýimi ýok. Ene. Görýäňiz. Bagažyna açsaňyz ha. Göreliň bagažyna. Marka widini görýäňiz. Ene. Ene bagažyny hem görýäňiz. Nähili widde. Çotki ýagdaýda. Gaty gowy ýagdaýda. Ene. Ene. Bagaž tarapam gaty gowy widli dostlar. Corolla. 2022-iň Corolla'sy dostlar, ine. Göreliň. Ine, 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 ine motor dostlar. Motoryny görýäňiz, 1.8-lik motor. Motoryny ama gördüňiz. Bu maşyna gyzyklanýarlar, ine Corolla gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Meň adymdan gelseňiz bunda-da skidka bardyr. Otdelny skidka bar dostlar. Kim şu haýsy maşyny obzor etsem hem skidka bardyr. Hökman ýagdaýda eýesinden soraň. Dowam edeli. Toyota taksi Camry'lar dostlar. Ýyllary 2019 1 2 3 sany taksi Camry dostlar. Ýyllary 2019, motorlary 2 ýarymlyk, bahalaram 13 müň dollardan dostlar. Benzin motordyr hemmesem. Hawa, otel taksiler dostlar. Ene. Ene motoryny görýäňiz. 2 ýarymlyk motor. Açylmadyk ha? Ha, özüniň nemeleri açylmadyk. Ene dostlar, taksi kameralary görýäňiz. 3 sany taksi Camry 2019 ýyllary. Şundan başlaýyn dostlar. Birsini içini görkezeýin doly. Ine gapylar. Patolog ýagdaýy, sidenýalar geýdirme. Tarp edene. Ine 241655 kilometrde dostlar. Görýäňiz ine. Be. E bularda win kod bolmaýarmy? Aýrylanmy? Ha. Beýlekilerde bar. Ine. Diska ýagdaýlary bagaž tarapyndan görkezeýin ine. Bagaž tarapyny görýäňiz. Me. Ine, widini görýäňizmi ine? Bagaž tarapynyň widini. Munam salonyny görkezeýin. Ine dostlar. Patolog ýagdaý steniýalar giderme. Torpeda ine görýäňiz. Probeg 245874-de dostlar. Ine win kodunam goýun. Win koddan özüňiz görüň. 2019-yň taksi kameralary ine. Bu maşynlara gyzyklanýarlar. Barmy? Ine, üçünji maşynymyz ine. 2019 bu da. Gapylar, patolog, sidenýalar görýäňiz ine koja sidenýa. Nu görüň da galanyny dostlar. Ine torpeda ýagdaýy. Hmm. Ekran bar bärde. Win kodunam goýuň. Galanam görýäňiz dostlar özüňiz. Meňki görkezmek. Ine. Limited. 3 sany taksi Camry dostlar. Bulara gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp Ylalaşyp alyp bilýäňiz. 3 sany ine. Dowam edeli. Kia Sorento dostlar, ýyly 2019, motory 3 üçlük, Bahasam 16 müň dollar diýýär dostlar. Geýim ýagdaýy bagaž tarapdan dostlar. Aýrabak çykmadyk. Galanynam görýäňiz radnoý kraska diýýär dostlar. Salona geçeliň. Gapylar patolok ýagdaýy görýäňiz sidenýalar. Ene torpeda ýagdaýy. Probeg 146 müň milde dostlar. Win kodunam goýun. Ine. Win kodundan görüň galan zadyny. Kia Sorento. Ine gapylar. Şak ýagdaýlary. Ine. Görýäňiz. 8 kors dogrumy? Be. Mine. Degim ýagdaýy şu arkadan niýe dostlar galanyny görýäňiz arkadan win kody goýdum win koddan görüň dostlar galanynam ene radnoý kraska diýe Kia Sorento dostlar şu ýagdaýda bu maşyna gyzyklanýanlar aşak diýesin nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz dowam edelim Maşyn bazar gaýnaýa gaýnaýa. Güneşem gaýnaýa. Karoçi, şu taýda aýdyp geçmeli zadym dostlar, bilýäňiz, bilýän bilýändir, bilmeýänler üçin aýdyp geçýän dostlar, biz bilýäňiz, Türkiýede Tmcell we Wi-Fi işini etýäs, şu taýda bahalary goýup geçjek we WhatsApp nomerini goýup geçjek. Türkiýede oturan ýeriňizde arkaýyn öýüňizdäkileriň Wi-Fi-ini töläp bilýäňiz we Tmcell-ine pul geçirip bilýäňiz. Arkaýyn ýagdaýda we tiz geçirjek diýseňiz WhatsApp-dan habarlaşýaňyz. Reski ýagdaýda geçirip berýäs dostlar. I obzorymyza dowam edelim. Hyundai Sonata dostlar, ýyly 2020, motory 2 ýarymlyk turbina motor, bahasam 10500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, radnoý kraska, halyjydyr dostlar. Ine size. Ine size dostlar. Pa widine serediň muny, widine. Ine, Sonatanyň widine serediň. Sonata wişilka diýip bilýäňizmi şuny? Wişilka diýýärler şuňa. Ine, bizde wişilka diýýärler, sizde näme diýýärler? Ýazyp geçiň. Patolok ýagdaýy görýäňiz ine, sidenýalar, mata sidenýa, gowuja mata sidenýalary, torpeda ýagdaýyny görýäňiz. Probeg 663 müň probegde, kilometrde dostlar ine. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz ýene. Win kodunam goýup geçerin dostlar şu taýda. Halyjy ýene. Gyzyklanýanlar ýene. Wa seni, waý seni. Goýup durlar muny görýäňizmi? Lýuk baýalyk, lýuk ýok ýalyk. Ýene. Gapylar, aşak ýagdaýlary görýäňiz ýene. Degim ýagdaýy ýok, arassaja ine Sonata dostlar. Win kodundan görýäňiz özüňiz o ýanyna bu ýanadam seretýäňiz. Nähili ýagdaýda, nähili sostoýaniýada görýäňiz dostlar. Ine. Şunuň ýaly Sonata dostlar. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli dostlar. Hyundai Sonata dostlar, ýyly 2010, motory 2 dörtlük turbina motor. Bahasam 8000 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy birçe krela düzedilen dostlar, degim ýokdur ha. Birçe şu krela şonda neme bar diýýär-de, düzedilen diýýär. Galan problemasy ýok dostlar maşynyň. Indi bilmedim, galanynam görýäňiz özüňiz. Indi eýesi aýdany bul dostlar. Hyundai Sonata ine dostlar. 2010-yň Sonatasy 8000 dollara. Gapylar patolog ýagdaýyny görýäňiz, sidenýalar, mata sidenýa, torpeda ýagdaýyny görýäňiz, ine. Be. Ine. Nu gyzyklanýanlar görüň bu maşyny. 8000 dollar diýä. Gyzyklanýanlar görüň. Bagaž tarapyny görýäňiz ine. Ine. Ene. Arassa. Öze. Sidenýalar. Ene. Diska ýagdaýlary. Nu görüň dostlar, 8000 dollara Sonata dostlar. 2010-yň Sonatasy 2.4-lük turbina. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli. Hey dur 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 dowam edeli. taýda aýdyp geçmeli zadym bilýäňiz biziň sponsorlarymyzdan biri Žiguli Teh Daşoguz Žiguli Teh somsasy dostlar. Onam aýdyp geçeýin aşakda nomerlerini adreslerini goýup geçjek i dastavka da bardyr dostlar. Şonam aýdyp geçeýin arkaýyn ýagdaýda dastavka etdirip bilýäňiz 15 minut 20 minut şäheriň içine dastavka etýärler dostlar. Näme diýýär barlap görüň we iýip görüň gaty gowy somsadyr dostlar onam aýdyp geçeýin. I dowam edelim. Toyota Highlander ýyly 2021 motory 3 ýarymlyk bahasam 24 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy krela kapot dostlar içine geçmedik. Ony aýdyp geçeýin galanynam görýäňiz häzir win kodunam goýup geçjek. Rodnoý kraska dogry dämi agam? Başga problemasy ýok. Ine size Highlander 2021-iň Highlanderi. Ana. Salona geçeliň. Gapylar. Patolog ýagdaýy görýäňiz. Sidenýalar, mata sidenýa gowuja. Iň gowy sidenýalar mata sidenýadyr dostlar. Ine. 33895 milde dostlar. Ine. Win kodunam goýaýyn. Ine win kody. Win kodundan görýäňiz özüňiz galan zadyny. Podnožkadan bar wid berýändir maşyny podnožka. Ine. Gapylar, aşak ýagdaýlary. Ine. Ine. Entek 3 aý boldy ha. Ey, tölem 3 aý bolupdyr dostlar bu Türkmenistana gelenine. Ine, Toyota Highlander 2021-iň Highlanderi. Ine. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Nirede siz? Nirede? Diňe kapot krela diýe degim. Galanyny görýäňiz. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Näme diýýär? Dowam edeliň. Toyota Highlander dostlar ýyly 2010 motory üç ýarymlyk bahasam 19 müň dollar diýýär dostlar degim ýagdaýy ýok rodnoý kraska ine size Highlander degim ýagdaýy ýok diýýär dostlar 2010-yň Highlanderi ine öňki Highlanderlerden dostlar 2010-yň Highlanderi arassaja gapylar patolok lýuk ba sidenýalara serediň Arassaja sidenýalar dur. Torpeda ýagdaýy ine. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz. Be, Balvin kodunam goýup geçeýin. 2010-yň e, Highlanderi aşakda podnožka ba. Be. Maşyna söz ýok. 2010-yň sen e, nemesi Highlanderi. Gapylar. Aşak ýagdaýlary. Hemme zady gowy arassa. 2010 diýer ýalyda. Bagaj tarapy. Ýene pritsebem daky bilýäňiz arkaýyn. 4 VD. Ona aýdyp geçeýin. Prosta söz ýok maşyna. Ýene. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Highlander. Dowam edeli. Toyota Sienna dostlar ýyly 2017 motory 3 ýarymlyk bahadam 19500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok radnoý kraska diýýär dostlar. Galanynam görýäňiz. Ine size gaty gowy ýagdaýda Sienna. Be. Super söz ýok. Ine. Mordasyny görýäňiz muň mordasyny. Ine. Gapylar. Ine, torpeda ýagdaýyny görýäňiz. Gowja torpedasy bar. Probegi 97572 milde dostlar. Patolog ýagdaýyny görýäňiz ine. Sidenýalar ine. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz. Torpeda da gowy ine dostlar. Win koduny hem goýup geçeýin. 2017-iň Siennasy. Ine. Gaty gowy ýagdaýda Sienna. Ine. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Nirde siz? 2017. Ruşnoý aýtýan. Ine aşak ýagdaýlary ine. Bärlerini görkezeýin ine. Bu döwük ýenjik ýeri ýok ine. Arassaja. Sienna. Diska ýagdaýlary ine görýäňiz. Bagaj tarapy ine. Bagaj tarapam gül ýaly. Şunam ýapaýyn. Ýapybam görkezeýin bir widini. Ine. Widini görýäňiz. Bu maşyna gyzyklanýanlar, nirde siz? Bu Sienna gyzyklanýanlar. Gaty gowy Sienna ine. 2017 Siennasy aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Toyota Sienna dostlar, ýyly 2003, motory üçlük, bahasam 13 müň dollar diýýär dostlar. Deyim ýagdaýy ýok, rodnoý kraska, hemme zady ýerinde karoçi. Görýäs häzir bir çetden obzor etýäs. Motory görýäňiz arassaja. Hemme zady ýerinde. Söz ýok. Görýäňizmi? Bir ýerinde neme ýok. Kaple neme ýok. Ýag ýok. Üçlük motor. Ine. Duran maşyn diýe bilemok görýäs häzir diska ýagdaýlary. Ine. Salony görkezeýin. Gapylar. Potolok görýäňiz ine. Sidenýalar. Ine. Ine. Probegi 91940 da dostlar kitaplaram bar bärde ine. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz arassalygyny. Arassa. Ine. Aşak ýagdaýlary arassa dostlar. Be. Tarapynam göreliň. Sidenýalar. Arassaja sidenýalary bar dostlar. Aşak ýagdaýlary potology arassa dostlar. Bärlerini göreliň ine. Şa döwük ýenjik şu taýlaryndan görýäňiz. Ine bärlerinde de hiç zat ýok görýäňiz. Be podnožka ba. 2003-iň Siennasy. 2003-iň Siennasy. Ine. 13 müň dollar diýýär dostlar. Bäri görýäňizmi? Bärem täzeje ine. Bu taýlar ine. Täzeje hemme zady ýerinde. Be. Söz ýok Sienna, e. Gaty gowy Sienna. Arassaja. Söz ýok. Ine. Podnožkasam bar. Hemme zady ýerinde. Bärler ine. Döwük ýeri ýok görýäňiz ine. Bu Sienna gyzyklanýarlar nirde siz? Gaty gowy arassa Sienna eken-aý bu. Gaty arassa bu. Hemme zady arassa eken. 13 müň dollar. Gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Selim, nähili, nirden tapdyň, nirde goýduň bu maşyny? Hä? Arassaja hemme ýeri täze muň-ow. Muň ýaly 2003-iň maşynyny tapmak kyn-a häzir. Bilýäňmi? Obada durýa bu. Obada durýa bu, hä? Eý, maşallah, tüweleme, gowy. Gaty gowy. Gyzyklanyp alabilýäňiz dostlar. Dowam edelim. Toyota Highlander ýyly 2010 motory 3 ýarymlyk bahasam 18 müň dollar diýýär dostlar. Deyim ýagdaýy ýok radnoý kraska dostlar. Galanyny görýäňiz 2010-yň Highlanderi. Ýene gapylar. Potolok ýagdaýy lýuk bar görýäňiz. Sidenýalar mata sidenýa gowja sidenýalar bar torpeda. Ýene torpedasyny probeg 180 müň probegde dostlar. Ine aşak ýagdaýlaryny görýäňiz. Torpedasy hem gowy ýagdaýda. Win kodunam goýup geçeýin şu taýda ine win kody. Aşak ýagdaýlar hem gül ýaly ýagdaýda. Highlander. Hmm. Görýäňizmi? Gaty gowy ýagdaýda. Highlander 2010-yň Highlanderi. Bagaž tarapy ýokary otdelny açylýar, aşagy otdelny açylýar dostlar. Ene, täzeje. Täzeje. Be. Bu zatlara gyzyklanýarlar, bu maşyna gyzyklanýarlar. Nirde? Nirde? Bu üç ýarymlyk motor. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Toyota Highlander dostlar, ýyly 2022, motory üç ýarymlyk, bahadam 33 müň dollar diýýär dostlar. Deyim ýagdaýy birçe kreladan dostlar şu taýdan. Radnoy kraska başga problemasy ýok maşynyň dostlar. Ene size Highlander. 2022-iň Highlanderi. Ene salona geçeliň. Gapylar, potolok, lýuk bar görýäňiz. Sidenýalar. Ene torpeda ýagdaýy. Probeg 107909 kilometrde. Ene win kodunam goýaýyn. Win kodundan görüň özüňiz. Arassaja Highlander dostlar. Ene. Gapylar, aşaky ýagdaýlary. Ine. Meň adymdan gelseňiz skidka edip berýändir maşynlary. Hökmany ýagdaýda jaňlaşanyňyzda meň adym beriň dostlar. Ine. Gül ýalyja Highlander. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. 2022-iň Highlanderi dostlar. Dowam edeliň. Toyota Highlander dostlar, ýyly 2019 motory 3 ýarymlyk bahasam 26 müň dollar diýýär dostlar. Deyim ýagdaýy birçe şu kreladan birem far çalşylan diýdiň, birem bagaj e, bamper çalşylan dogrumy? Doğru. Galan problema yok. İçine geçmedik bu dogrumy? Ha, içine geçmedik. Daşyndan çalşylyp zadedilip birem şu krela deyim bazyzyk. Başka İçine geçmedikdir dostlar. Radnoy kraskadır. Ona maydık geçeyin. Ene. Toyota Highlander dostlar. Bahasam 26 ming dollar diye. Ene. Patolog lük bak görýäňiz sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Probeg 95329 milde dostlar aşak ýagdaýlaryny görýäňiz. Win kody ene. Win kodundan görüň özüňiz dostlar. Hemme zadyny. Ene. Aşak ene podnožka ba diska ýagdaýlary. Ene. Setka ba ene. Setkasy ba girýär çykýar dostlar. Ene sidenýalar. Ene. Ene dostlar aşak ýagdaýlaryny görýäňiz. Gaty gowy ýagdaýda Highlander. Arassaja. Limited AVD diýýär dostlar. Bu Highlander'e gyzyklanýanlar aşakda goýup geçjek eýesiniň nomerini özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeliň. Nissan Pathfinder dostlar, ýyly 2020, motory 3 ýarymlyk, bahadam 20 müň dollar diýýär dostlar. Ine size Highlander, Highlander diýýän ha. Kelle gitdi Highlander, Highlander diýip Highlander düşürýän ýöne Nissan Pathfinder dostlar. Radnoy kraska diýim ýagdaýy ýok. Salona geçeliň. Gapylar patolog ýagdaýy, sidenýeler garaja sidenýe, torpeda ýagdaýy ýene 51 müň ýa-da 41 müň. Şoň ýaly. Dowam edeli. Aşak ýagdaýlary görýäňiz ine. Nissan Pathfinder. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarap ýene Pathfinder 4 WD dostlar. Prosta söz ýok maşyny. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeliň. Toyota RAV4 dostlar, ýyly 2024, motory Üç ýarymdymy näçedi? Iki ýarymdymy? İki yarım. İki ýarym Camry motor. Bahasam 23 müň dollar dostlar. Deyim ýagdaýy şu kreladan galanynam görýäňiz dostlar. 2024-iň RAV4-si dostlar ýene size. Ýene size RAV4. Salona geçeliň. Gapylar, patolog lýuk bar, sidenýalar. Mata sidenýa torpeda ýagdaýy görýäňiz probeg 126 müňmi 12626 mil eken 12 müň eken probeg dostlar ene aşak ýagdaýlaryny görýäňiz win koduny görkezeýin ine win kody şu taýda goýaýyn ştoby görüň özüňizem win kodundan näme problemasy bar maşynyň ene bagaj tarapyny görkezeýin ene rafçydy dostlar AVD Mundan full ýagdaýy bu dostlar, full ýagdaýy. Mundan aňyra neme ýok diýýär-de. RAV4 mundan e, komplektasiýa boýunça. Ýene. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Ýene size RAV4. Dowam edelim. Toyota Corolla Cross dostlar, ýyly 2022, motory ikilik, Bahadam 19 müň dollar diýýär dostlar. Deyim ýagdaýy birçe krela dostlar. Radnoy kraska galanyny görýäňiz dostlar. Ine size Corolla Cross. Gapylar patolog ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýyny görýäňiz ine. Probek 135 müň milde dostlar. Ine. Win kody. Win kodundan görkezeýin ine. Ine. Corolla Cross. Gapylar, sidenýalar, mata sidenýa. Görýäňiz dostlar. Diska ýagdaýlary, bagaž tarap Corolla Cross AVD dostlar. Ene. 2022 Corolla Cross'y. Ene. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Corolla Cross dostlar. Dowam edeli. Mercedes Benz dostlar Y 350 AMG dostlar ýyly 2005 motory üçlük ýöne motory üýtgedilen dostlar. Üç ýarymlykdan üçlük goýulan motor. Başga nämesi bar? Buferleri boýalan. Başga zady ýok dostlar. Radnoý kraska deým ýagdaýy ýok. Görýäňiz ine Mercedes Benz AMG dostlar. Gyzyklanýanlar görüň ine diska ýagdaýlaryny, zatlaryny ine. Hoppa. Sag bola. Görýäňiz ine dostlar. Salony, patolok ýagdaýy. Size patolok görýäňiz. Neme ba polny. Lýuk ba. Ene owadanja patolok. Sidenýalar garaja torpeda ýagdaýyny görýäňiz ine. Probeg 181 müň probegde öýtýän ýalňyşmasam. Ine özüňizem görüň ýazylyp duşdaýda. Ene. Aşak ýagdaýlary. E şu taýyna keýpim gitýär-dä meň. Görýäňizmi mebelini? Görýäňizmi mebel. Polny mebel aýlanan da. Çotki ýagdaýda mebel aýlanan. Bäredem giden mebel. Karoçe E350 AMG diýilýäni şul dostlar ine. Gaty go gap garaja AMG. Yani Görýäňizmi ine? Mebelleri görýäňizmi ine? Bir çetden giden mebel. Gowja. Bagaj tarapy. Ine. AMG. Nu şu bagaj tarapynda görýäňiz indi şu bufer boýalan. Başga problema ýok. Hiç hili ýagdaýda. E 350. Setkalar düşýär, münýär. Karoçe. Şoň ýaly. E, öň tarapyndanam şol bufer boýalan. Başga problemasy ýok bu AMG-iň. Ýene. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeliň. Toyota Camry öküz kelle dostlar ýyly 2011-iň 8-nji aýynda çykan maşyn motory 2 ýarymlyk bahasam 12 müň dollar diýýär dostlar degim ýagdaýy birçe sag krela odam özi bejerilen diýýän dostlar. Radnoý kraska başga degim ýagdaýy ýok dostlar degim ýagdaýy ýok ol prosta krela bejerilen başga problemasy ýok ine size öküz kelle 12 müň dollara dostlar muň widine serediň a widine öňüne serediň öňüne ene şulara brat öňüne bara buferine ýeýesler bara şolaňky bolýa diýýärler edip bolýamy Et toşny men bilem ay. Bileňok. Men geçen sapar mı iki bazar boldy öýtýän. Ýeýisiň buferini goýupdyrlar öňüne. Ýeýisiň buferi diýýär. Motordan ötürmeydi lan ağzı. Selamdan almıştım. Kaçtan ahır onu. Ha. Motordan ötürmeydi. Ýeýisiň nemesini gördüm ha. Haýran galdym. O dogry gelýän, dogry gelenok bilemok ýöne. Ýöne dogry getiripdirler ony. Ha. Gapylar Patolog ýagdaýy sidenýalar görýäňiz. Torpeda ýagdaýy ine. Probegi bärde dostlar ine 212 müň probekde dostlar 212 müň. Ine. Bärde de görkez geçen win kodunam ine 2011-iň 8-nji aýynda çykan maşyn ine. Gapylar, sidenýalar görýäňiz ine. Torpeda öküz kelle diska ýagdaýlary bagaž tarap ýene öküz kelle 12 müň dollar diýýär dostlar 12 müň dollara motor ýagdaýy göreliň iki ýarymlyk motor ýene. VVT motor ha. Ýene. Super söz ýok. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Öküz kelle dostlar. Dowam edeliň. Maşyn bazar gaýnaýa gaýnaýa dostlar. Görýäňiz ine gaýnap du. Ýöne sowaldy biraz. Men menem gitmeli dostlar. Boldy ýadadym. Elden geldigiçe video aldym dostlar. Şu taýda aýdyp geçmez zadym. Ee, bilýäňiz biziň sponsorymyz e, Prada egin eşikleri we aýakgaplar dükany aşakda goýup geçjek e, nomerlerini, adresini o taýdan habarlaşyp zat edip baryp Egin-eşik magazinleri görüp bilýäňiz arkaýyn. We ýene-de şu taýda bir zat bilýäňiz Türkiýeden tmcell we Wi-Fi işini etýäs ondan aşakda nomerleri gapdal ýene bahalar goýup geçjek özüňiz habarlaşsaňyz WhatsAppdan reski ýagdaýda geçirip töläp berýäs dostlar. Näme diýýär? Wideonyň soňuna geldik. Näme diýýär? Laýk basmany, kommentariý ýazmany, öz pikirleriňizi we abone bolmany ýatdan çykarmaň. Janyňyz sag bolsun. Indiki wideolarda görüşýänçä dawayte.